Şu aýyň dowamında türkmen häkimetleriniň geçirýän ýokary derejeli maslahatlarynda beýleki owu hojuluk ekinleri bilen bir hatarda hususan da güýzlük yer alma ikisini talaba laýyk gurnamak barada ýygyderli gurrun edilýär. Türkmen emeldarlar bu işleriň agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda alınıp barilýandygyny öňe sürseler-de, munuň bilen baglylykdaky mejburi zähmet, pul tutumlary barada asla dil ýarmaýarlar. Galy berse-de azatlyk bilen anonimlik şertinde habarlaşan lewaply hünärmenler bu işleriň çägindäki owu hojuluk teristleriniň ekin suwlarynyň ýetmezçiligi bilen bir hatarda ýetişdirilen yer almanyň uly böleginiň ýurdun howa şertleri sebäpli itirip bolýandygyny belleýärler. Resmi maglumata görä ýurdun owu hojuluk ekinlerini ýetişdirmekdäki esasy sebetleriň biri bolan Lewap vilayatynda suýul 2300 hektar meýdana yer alma ekmek gözüňinde tutulýar. Onun 1400 hektary ýazlyk, 900 hektar hem güýzlük yer alma ekmek üçin niýetlenendir. Häkimetler ýazlyk ekinden 19600, güýzlükden bolsa 12600 tonna hasyl almak meýilestirýändiklerini aýdarlar. Azatlyk türkmen häkimetleriniň owu hojuluk ekinlerini sol sanda yer almany üstürip ýetişdirmek we ýygnap almak işlerinde büdjet işgärleriniň fiziki güýjünden ýa-da saxty maddi teristesinden peýdalanýandygy, yer almany sowuk gurup daýhanlaryň uly diýana galýandygy barada hem ýygyderli maglumat berip gelýär. Sol bir wagtda azatlyk bilen habarlaşan lewaply daýhanlar ýetişdirilen yer almanyň uly böleginiň de iýmiti ýaragsyz bolýandygyna ünsü çekýärler. Türkmen häkimetleri her ýyl yer alma borçnamasynyň dogry ýerine ýetirilendigini habar berseler-de, Lewapdanyň 80% tögereginiň isrip bolýanyny barada dymýarlar. Dip hopsuzluk aladalary sebäpli adynyň üýtgedilip Rahman ağa dilip tutulmagyny soran yerli hünärmen gurrun berdi. 40 ýyl töweregi ekrançylyk bilen meşgulanýandygyny aýdan söhbetdeşimiz Türkmenistanyň howa şertlerinde yer almany köpçülikli ýagdaýda ýetişdirmegiň mümkin däldigini aýdýar. Sebitde ýazlyk yer alma mart aýlaryny ekilýär we ol soňu bilen 45 gradus jokramasda ýeriň aşagyna çüýräp başlaýar. İyul aylarını onu meydanlardan toplap halta salýarlar. Ammarda 10 gün geçenden soň onun gabygyndan suwukluk çykyp ol ýyslanyp başlaýar. Netijede isrip bolan müňlerçe tonna yer alma satyga çykarylman mallara berilýär. Dip Lewaply Rahman ağa gurrun berdi. Türkmen häkimetleri suýulyň 7 aýynda Lewapda görnüşinden ýazlyk ekisten yer almanyň 93,5 tonnasynyň ýetişdirilendigini habar berdiler. Emma Rahman aganyň belli ýaly resmi we ýarym resmi nisirlerde yer almanyň uly böleginiň isrip bolandygy barada hiç zat aýdylmady. Türkmenistanyň owu hojuluk we daşky gursowy goramak ministrligi, Selede Lewapyň häkimligi 20-nji sentýabrda azatlyň bu ýagdaýlar baradaky soraklaryna jogap bermekden ýüze wurdylar. Azatlyň sebetlerdäki habarçylary ýurdun bazarlarynda satylýan yer almanyň uly böleginiň daşary ýurtdan getirilýändigine ünsü çekip, munyň ýurtda ýetişdirilýän bu azyk önüminiň aglawy böleginiň satyga çykarylmaýandygyny güwe geçýändigini nyktaýarlar. Maglumat üçin aýtsak, Ýewraziýa Ykdysady Komissiýasynyň web sahypasynda geçen ýyl çap edilen maglumata görä, Türkmenistan ondan ozalky ýylda Ýewraziýa Ykdysady Bileşiginiň ýurtlaryndan kartoşka satyn almagyny 8 ýetse ýokarlandyrypdyr. Bu aralykda Türkmenistanyň Kronikasy nesiri türkmen telekçilerine İrandan azyk önümlerini getirmek gadagan edilendigini, munyň netijesinde hem bazarlardaky azyk haritlarynyň bahalarynyň ortaça 2-3 manat gymmatlandygyny habar berýär. Azatlyň Lewapdaky çeşmesi munyň netijesinde sebitiň bazarlarynda häzir esasan Russiýadan getirilen yer almanyň satylýandygyny, şeýle-de onuň bahasynyň 7 manatdan 12 manata çelinip galandygyny belleýär. Türkmenistanda kärendeçileriň suw, dökün, tohum we tehnik üçinçiligindäki bökdünçlikler indi ýyllar boýy dowam edip gelýär. Türkmen owu hojuluk resmiýetleri ýurdun bu pudugynyň ýygyderli döwre baplaşdyrylyp, täze innovasiýon tehnikalaryň satyn alynýandygyny we kärendeçileriň bol hasyl almagy üçin ähli zerur şertleriň döredilýändigini tekrarlaýarlar. Ýöne olar azatlyň bu barada kommentariýa almak tinçliklaryna jogap bermeýärler.